Hormatly ileşler elbette ne oyundan ahir oğuzun fırsatları tomoşa ediyat, ileşlerinin geçiren gollaryny tomoşa ediyat. Галкан хоккей топорунун ne bir şo Döwlet Kadyrowyň geçiren goly. Döwlet Kadyrov Nuruz Bayhanow bugun Begenç Döwlet Muradow ben ardyly gollary topormady üçin getirmegi başardylar ne bugun ýokary oýuny görkezdiler. Bu oýunçular öňem köp tapawutlanypdylar. Öňem ýokary oýun görkezipdiler. Elbette bugün yeňiş gadanyldy. Yeňişiň hormatyna da döwlet senamyz bugün belentden ýanglanar. Ilkinji yeňişimiz elbette ardyly yeňişimiz geljekde näme? Beýleki üstünlikleriň, beýleki ajaýyp netijeleriň göz başy bolar diýip bugünkü oýun biz garaşýar. Netip bolsa diňe yeňişlere garaşýar. Галкан hokey topory inniki tapgyrlarda hem bizi yeňişler bilen begenler diýip biz umyt edýär.